Assalamu alaikum, hormatly adamlar. Bugün Jenayetçi toparlaryň hyzmatçylary barada bir azrak maglumat bermekçi bolýas. Hmm, Bağışlarsınız. Indi ýanky bilýäňiz illeşler. Ýam köp wagtdan bäri, 2 ýyldan bäri garşylykly, gapma garşylykly diýeli. Bir neme bolup gelýärdi. Uruş neme tarapyndan ýanky jenayetçi topar we biz tarapymyzdan we her türlü oýunlar bar bularyň. Her türlü gatlaklara aýrylan, her gatlaga görä diýelýär-de, her gatlaga görä bir oýunçulary bar. Indi şol oýunçularyndan hem hawa bir ikisini size tanatmakçy. Bularyň sanlary köp ýöne şu bir ikisi o ýöreýte tanatmakçy size. Indi birazrak o doňa bilmedim bir üýtgeçlik bardy. Şondan bolmagam gatakmak doňýanlygynyň sebäbi. Bir azrak wagtdan soň hawa düzelmegem gatakmak. Indi bular nähili işleýär? Okuwçylar bilen işleýän bir bölekleri bar bularyň. Ýani okuwçylar bilen ilçhananyň arasyna bir san okuwçy goýýarlar. Şol okuwça ýanky jenayetçi toparyň hyzmatyny edýär. Sesim doňýarmy? Bilmedim. Şo ýanky ine jenayetçi toparyň hyzmatyny edýän arada duran okuwçylar bar. Olaram köpsi öz keypine de eden ok. Ýanky KGB diýilen gurama bar-da. KGB Orsa hyzmat edýän, ýani Orsuň döreden bir guramasy. Sowetler ýyklandan soň şol aýrylman işine dowam etdi we Türkmenistana değişli ähli ilçhanalar ýa pasolstvo diýilenleriň hemmesinde içinde ýanky KGB-nyň bir adamy, 2 adam oturandyr elmydama we şolaryň eli bilen ýanky okuwçylary gözüm üstünde diýär, ýani şonuň ýaly kontrol edip durýan bir sistema dörepdirler de özlerçe. Indi şo sistemanyň nähili işleýişi we kimler bar ine size bir kysany ses dinledeli. Ondan soň şo sesiň netijesinde de bir gurrun edeli. Soň ýanky nämäni görersiňiz. Nähili işleýändigi barada bularyň. Ine şu taýda başlaýaly. Üçün ilçhanamız tarafından Mart'ın 10'unda sandıklar açılacak. Buyurun gelin. Bolýa. Biz şurada manende. Bolýa. Alo. Efendim? Awamra sizmi? O men abrat. Salam gomy adala. Aleykümselam, ödeden yaxşymı? Go hawa gülýärlik. Näçäňiz? Haýdýan. O bolacak aslında. Doğru. Awamra sizden bir zat sorajak. Men ömrüm altyptym oglanlardan. Şular ýa prezident saýlawlaryny çağırış edýäňiz diýip eşitdim. Nerede çağırış edýäňiz? Bu menem neme diýsem diýär. Kırşehir Ahevran Üniversitesi'nde ilçhana tarafından okuwçylara saýlaw etmeleri üçin hakyky öğrenci bolan talepleri gelip berdi seçime gatylyp bilýärler özleri. Kırşehirde okap beren şäheriňizde. Aynen. Ve bu menimizde şeýleki şäherlerde de geçirli oturuyorlar. İlçhana ve neme konsolos tarafından.
Paso konsolosluğun adamları sana tavsirdi ha şonu nämäni? Ova. Haçandan başladı Murat bu saýlawlar? Ya inte başlanokmy? Yo, saýlaw aýyň martyň 10-unda. Martyň 10-na Aha. başlaýar. 10 Mart'ta bir günlüğüne bizim üniversitede geçirmen talipler için. Ol siz nämäňiz habaryňyz ýokmudy bu prezident saýlawlarynyň bekansyz geçirilýändiginden? Näre geçirildi? Kanunsyz geçirilýändiginden habaryňyz ýokmy? Bekansız bunu neye göre açıklayabiliyorsunuz? Yani näme göre açıklasan açıklaýarmaz yani kanunsy esasynda geçirilýär bu prezident saýlawlary yani bunu Türkmen halkynyň köp bölegi ikrar edilmek we gatnaşmagyny islemek. Düşündüm. Siz bunu tartışmak için mi aradınız yoksa? Eğer böyle bir probleminiz varsa bir bilgi almak istedim da senden. Näme esasynda bir okuwçylar bir çağırış edýän bir kanunsy esasynda geçirilýän prezident saýlawlary nämedir? Siz näme üçin onu alt näme diýäňiz okuwçylaryň arasynda panik ýaradýan, propaganda ýaradýaňyz? Kim näme? Propaganda mı? Kim ýaratdy bu habery? Şöyle yapalım. Bir propaganda ile alakası yok bunun. Bunun bize vali tarafından gelen bir uyarı, bir duyuru. Haýsy walilik tarapyndan gelen uyarı? Kırşehir Valiliği tarafından. Onem sadece sana buyurdularmı? Yani bana buyurması sizi ne kadar alakadar ediyor? Ben onu merak ettim. Yani men gıdıklandırıyorum. Men şu hakla bilgi almak istiyorum. Şunu söylemedim. Şöyle düşünün. Burada eğer herhangi bir yapılan etkinlikten yapılacak bir seçim oylamasından dolayı hani benim üzerime yük düştüğünü düşünerek diyorsun ki hani niye propaganda yaratıyorsun diyorsun. Doğru değil mi? Madem böyle bir derdin var, madem bu yapılan seçimlerin hani doğru olmadığını düşünüyorsun, direkt Büyükelçinin adresi var, oraya gidip yüz tutun, başvurun. Hani bunlar telefonda olacak bir şey değil. Çünkü bunlar Murat, bana berde uzak düşündürmeye gerek yok da yani biz şunu kabul edemiz yok ve gatnaşmak istemez yok yani sizin. O zaman yani onu adamlar propaganda edip gatnaştırmaklarını näme diýen, talep edýän we propaganda değil. Bak buradaki esas niyet okuwçylaryň özgürce bir oy kullanabilmesi. Burada bir herhangi propaganda amacı okuwçylar kullanabilmesi kimi sayılacak okuwçylar şo ýerik barıp ondan näme diýýän? Onu öğrenciler yüz tutacaklar, arayacaklar, geldikleri zaman soracaklar zaten. Murat, sen bu alıp barýan işin hakykatdan cinayetkardyr, bilýärmi şonu özüň? Cinayet esasında. Eğer böyle düşünüyorsan, yani benim neden işim hakkında sen böyle düşünüyorsan, bu şekilde düşünüyorsan. Men şeýle düşünýän we sana dur diýmän isleýän düşünýänmi? Düşündüm yani sen. Propaganda işleň alıp barmy? Bular ýaly işleň etseň sen uje göz alsyna alındyň sen. Ýeldeşler, dinlediňiz sesi. Şu ýigit Murat Böriýew diýerler onun familiýasyna. Lewap welaýaty. Amderýa şäheri bolmaly. Amderýa şäherçe ýa-da kiçirek bir näme. Şo taýynyň asly ýaşaýjysy. Bu ýigit Kırşehir'de Ahevran bolmaly üniversitetinde okuýar. Kiçijek bir üniversitet, kän bir üýtgeçik bir nemesi bolmaýan, awraý bolmaýan. Ve şuňa meňzeş o Türkiýede üniversitetler gatykän ve şulary nädeben bolsa ulanjak bolýarlar. Yani okuwçylar hem köp barýar, girmek aňsat, okumak aňsat bolan üçin. Türkmenleriň köp barýan ýerlerinde de ýanky ilçhananyň itleri diýäsde goşadyrnak içinde. Şolar barıp ýanky türkmenlere o izarlap näme diýär, näme oýa, eger bir gurama ýene bir zat öğretjek bolsalar şonu içinden ýykmak ýa-da gorkuzmak öýündäkilere o senin oğlun ýa-da gyzyň daşary ýurtda terroristlere goşulupdyr diýip habar berýär. Ine şo habary şuňa meňzeş ýigitler alyp barýar. Bu Russiýada da şonuň ýaly, Ukrainada da şonuň ýaly, Belarusda da şonuň ýaly. Munyň daşyndaky ýurtlarda kän bir nemesi ýok. Ýöne şu ýanky adyny aýdyp geçen ýurtlaryň hemmejesinde bar. Indi munyň aýdýan zady o üniversitet, o saýlaw geçirýär üniversitet ýa-da. Üniversitetiň siýasata goşulan ýerine nerede gördük? Üniversitetiň nemesi bar da.
näme diýilýär oňa tüzük diýilýär o türkçede. Şol içinde ýazmaýar-da siýasata goşulmaly ýene bir zat o bu. Siýasat bilimleri o sapagyny berýär, ýöne siýasat etmeýär universitetler. O universitet nädip onuň ýazyat geçirip bilýär bu bir. Soň ýanky walilik, malilik diýär. O walilik hani Türkmenistan garaşsyz hani bir tarapda. Türkiýanyň o içerki işleri ýene nämeleri Türkmenistanyň o siýasy işlerine goşulýan bolsa onda bizim ýene ýanky nämämize gaýdyp gelýär. Türkmenistan hakykatdan garaşsyzmy, bir tarapmy, barmy döwlet, ýokmy diýilen sorawlara aýlanyp gelýär. O aýlanyp gelmegem o gaty möhümdä. Türkmenistan diýilen bir döwlet o hakykatdan bir ýok işläp duran bir nemesinde suraty bar. Ýene şunuň ýaly oglanjyklar demedip ber. Onu bunu gorkuzup o informasiýa diýär, maglumat alyp paýlaşyp. Şonuň ýaly bir işler alyp barýarlar. Gynansak ýa-da gynanmasak bu olam bizim özümize bagly ýagdaý bolup duran zatlar olsa şu. Şuna benzeş yeniden bir oglanjyk bar. Olam ýanky Tataristandan. Ona hem häzir o şutaýda görkezjek bolady. Ýene bunuň adam o Yusuf Seyidow diýär ýalňyş bilmeýän bolsam. Yusuf Seyidow. Yusuf Seyidow hem o hemmekime näme çagyrýar, arada durýar. Ödem ýaş oglan. Bulam lewaply ýalňyşmasam Halaç ýene şo taraplardan bir ýeri bolmaly ýadyma ille häzir düşmedi. Bu oglanjam şol işler alyp barýar. Propagandasyny ýöredýärler. Indi hem muňa hem ýanky Amrat hem beýleki adyny tutmadyklarymız bar. Ýanky Ukrainadan hem tutmakçydyk. Ýöne Ukrainada ýanky uruş çykyp näme bolandan soň olara adyny tutmaga da gerek galmady. Sebäp Ukrainadaky türkmenleriň hemmesi dargap tozup gitdiler. Bizneslerini hemme zatlaryna bitirdiler. Ýöne umuman şo ýanky Ukraina, Belarus, Russiýa we Türkiýanyň hem kän ösmedik sahana girmedik diýeli şonuň ýaly universitetleriniň hemmejesinde de şunuň ýaly nemeler bar. Ýanky ilçihana bilen okuwçylaryň arasynda durýan maglumat taşaýjy. Hem maglumat taşaýar hem men näme diýär döwletiň ýanky ilçihananyň wekili diýip adamlary ýol görkezen o neden bu neden bolýarlar ýöne diňe maglumatdyr. Ve kim näme diýär, o näme etjek bolýar şo zatlar aýdyp berip durýar. Ýene şul ýanky olanlar. Indi ýene de gaty bir möhüm bir zat bardy. Diňe okuwçylar däl, okuwçylaryň daşynda da ýanky kargoçylar bar. Soň fitçi hawsy işledip görenler bar. Ýanky näme ýakyn bolup şo jenaýetçi topara ýakyn bolup. Indi bu adamlaryň köpüsi belligi düşdi. O näme diýerler, o näde diýerler, näme üçin diýerler. Gaty belli de ýöne bularyň bir zat bar, düşünüp bilmeýän ýa-da bularyň diýmeýän umumy bizim hemmämiz türkmen milleti bolup geleceğe syn edip bilemzok, görüp bilemzok. Bularym ine şo görüp bilmeýänleriň içinde ýöne bularyň aýratynlygy o gelecekleri howp astynda özleri üçin öz edýän hereketleri sebäpli. Ertir bir gün o ýurt Türkmenistan düýp göter üýtgejek. Häzir başaşak boljak diýip kabul edip bilersiňiz. Ýani eğer düşündürmeli bolsa şonu ýaly edip düşündüreýin. Başaşak bolanda häzir gowy diýip hasaplayan zatlaryňyz o täze Türkmenistanda gaty erbet boljak, jenaýet boljak, jenaýete çekiljeksiniz. Ýani o size türme ýene beýleki nemeler cezalar garaşýar. Bu zatlara düşünüp bilemzok. Mine bu iksansynyň o ýörite görkezlik ýöne gatykändir sanlar bularyň köpüsinen bilýäs. Ýurdum içinde edip görenler hem bilýäs ýanky molimlara çelle. Şoň üçin şu ýalňyşa düşmä.
yine size bir neme olsun, nesihat olsun ve görelli olsun şu nemelerin edip veren işleri. Yoksa hakikaten neme yok. Täze Türkmenistan'da hem kim cezasını çekemeli, yoksa täze Türkmenistan bolup bilmeýär. Arasında bir adamın o cezasız kalmalı değil eden işler, eden cinayetler sebeple. Şonun ýaly. Yine bu Yusuf, yine bu yiğidin adı, yankı bundan önkü görkezlerin adı Ağamrat, o Börif diýerler. O Ağamrat, Börif ýalňyşmasam, o guruluşuk mu näme inşaat diýerler de. Şon ýaly bir zatlar okap gutaran olmaly geçen ýyl. Ve yankı onun gruppasy var, gruppasyny soň o aýrypdyr, öçürüpdir, hemmekim çykarypdyr. Gruppasynyň hem içindäkilerin hemmejesini tanaýas. O kimleri var, kimleri ýok. Şonuň üçin gaty serhesaply boluň, ýalňyşmaň. Ýene şunuň ýaly o arada duran itler, ýene şu Yusufam it bolýar, Ağamradam it bolýar. Bular itlerdir, geleceğinin aladasyny etmeýän ýa-da düşünmeýän. Ýani şularyň nemesine ýalňyşyp, "Baba sizem ýanmaň, bulara indi ýandy. Bularyň indi geleceğini täze Türkmenistanda görülenok eden işler sebäpli cezasyny çekmeli ýani. Cezasyny çekenden soň özleri geleceğini özleri seredip berer." Şonuň ýaly ýagdaý indi bilýäňiz ýanky Russiýa, Ukraina wakalary bolup geçenden soň diňe Türkmenistan däl ähli post Sowet o respublikalar ýani jumhuriýetleriniň hemmejesinde bir üýtgeçlikler başlajak. Gaty ýakynda başlajak we şu üýtgeçlikleriň iň başynda o ýüpü çekýän o Türkmenistan bolmaly. Sebäbi biz gaty düýpli taýýarlandyk. Belarusiýa entek indi bizim edýän işlerimizi meňzeş bir işler edip uğrapdyrlar. Aýratyn bir komitet gurama hökmünde ýanky Lukashenkany tanamzok diýip hereketler edip uğrapdyrlar. Ve edil şuna meňzeş nämänem ýakyn wagtlarda nemeden garaşýas Gazagystandan. O Gazagystanda da çykmakçy şoňa meňzeş hereketler. Ve Türkmenistan bu zadyň başyny alyp barýar. Eýem 2 ýyldan bäri altyapysy diýäsde, fundamentini gurduk, tamamladyk. Indi şu fundamentin netijesinde hemme zat bolmaly, ýaly bolmaly bundan soň. Bolmaly, ýaly bolsa da ýanky ýalňyş ýere hyzmat edip berenler, gulluk edip berenler, ýanky ilçihanalara hyzmat etmek Orsun kıbısyna hyzmat etmekdir. Orsun kıbısynyň öýjükleri otaýlary. O yalandan Türkmenistany görkezen şekilli bolýarlar. Ýöne şolaryň her biriniň içinde iň az bir sany o kıbynyň adamsy dur, otyr. Şolary etdirýär şu zatlar, şu okuwçylara da. Okuwçylarym ýalňyşmasyn edip berenler gatykän hemmesinden izarlaýas. Ýanky Ağamrada ýa näçe wagtdan 8-9 aýdan bäri izarlap berdi. Näme diýär, kimler bilen hereketde, taşda öreňdäki dostlar kim, ýine şonuň ýaly nemeler bar. Ýene bu öz okuw tarýa diýip ýerine başga bir adam taýýarlap berenden bilýäs. Dogry dälmi? Murat. Şonuň ýaly pikir etme, hiç zatdan habarsyzdyr adamlar. Edenim ederin diýip eden edip bilen ok. Ýene şonuň ýaly hemme zady bilýän. Bu ýanky Yusuf bar, Yusufuň edeni işleri var. Nädip o kıbynyň eline düşüp şolary hyzmat edip berenden bilýär sebäbini. O 2019-njy ýylda bolan waka sebäpli Yusuf onu sen bilýän. Şonuň üçin sen ýalňyşma edip bilsen, ýalňyşsaň ýalňyşyň nemesini ýene sen çekýän, biz çekemzok. Sana çekdirýärler. Şunuň ýaly bir ýagdaýlar bar, illeşler sizem ökmen suratda şunuň ýaly adamlara izarlap beren, izgiderli izarlan, bilinsin, tanalsın, pikir etmesinler, hiç kim hiç zaten habary ýok, men edenim edip bilýän diýip şolaryň edip beren dol bir kanundur. Saýlawan bir kanun. Bularyň çağırıp beren nemesen bir kanun, okap beren okuwlaram adam sanyna girmeýän okuwlar. Şonuň ýaly adam sanyna girmeýän okuwlar. Okuwlaryň ýanky öwrenji işleri diýär-de, ýanky talyplar bilen gyzyklanýan bölüm bar.
Yani şu bölümlerini o biz bir-birden can edip o sorayaz. O näme sebäpden saýlaw geçirýäňiz siz? O näme hakyňyz bar? Türkmenistanda bolup geçip gören o jenayetlerden habaryňyz ýokmy? 2 ýyldan bäri ýollar ýapyp siz nämenin nämesini edýäňiz diýip o soralýar. Näme üçin soralýar? Sebäbi ýanky üniversitet diýeli, şonuň içinden başından biri bilen ikisi bilen ýanky ilçihanaň içinde oturan itlerden birisi arasyny dogurlaýar, düzeldiýär. Şolar bilen dost bolan bolup şunun ýazatlary geçirýärler ýoksa bu zatlaryň o syýasy nemelerin geçirilmegi gaty nemedir? Saýlaw diňe ilçihananyň özünde ýa-da ilçihanany wekilçiligini edýän pasolstwo diýilýär-de. Pasolluk, konsulluk ýa-da bağışlarsınız. Konsulluklarda geçirilýändir, onun daşynda geçirilýän däldir. O sandyk o üniversitetiň içinde o sandygyň eýesi kim? İçine her türlü zat oklanyp bilinýär. Onu ýalan bir saýlaw barmy? Saýlaw bahar bir ýal neme bir kanun. Ona el bilen tutarýarlyk bir kanun etmeli. Göze görünüp bu zatlaryň bolup duran zatlary. Şonuň ýaly ýanky saýlawy değişli adamlaryň hemmejesine o izarlaýas. Şul adamlar ökmen suratda bir kanun saýlawyň öň aýagy bolanlygy üçin ýa-da öň aýagy boljak bolanlygy üçin o cezalandyrylmalydyr. Hiç bir ýagdaýda o gözüň ýaşyna da seredilmez. O ýa-da beýlek bahanalaryna da seredilmez. Göne berilmeli, cezasy berilmeli. Olam şo cezany çekýärmelidir. Yani şu ýyldaşlar bugün ýene şunu ýaly gysga bir maglumat o bereýin diýdim. Ýanky saýlaw arada bolup geçýän jenayetçilykly işler bularyň hemmejesi. Hiç gowy iş däl. Bu iş edip görenleriň hem hawa geleceği parlak görünen ok gynansak da ýyldaşlar men şu taýda men tamamlajak. Indiki ýene-de şuňa benzeş o çykyşlarda görüşýänçäk.